Assalamu alaykum mehriban tomaşaçylar. Bu sürpriz hyzmaty Zeyhun Production bilen bilelikde biz bugün öz işimizi dowam etdirip Anha Muhammed ağamyzyň kömüş gelenjemizin asly halal döwletli ozagyna Agdyber maşgalatyna toýlanýan Begmir Asanyň bag toýlaryny, durmuş toýlaryny gutlap edil häzirki wagtda Rossiya Federasiýasynyň Naşik şäherinde okuwda gezip ýören mehriban dogany sülügüniň adyna hemde gewleri Permanyň adyndan bir näse gymmat bahaly sowgatlar bilen bellenen yere öz adresimize gelip etdik. Ine toýum gitip duradyr. Dezip bada sowgatlar gowşurar, bizden daşlaşmaň tomaşa ediň. Biziň gutlaglarymyza şeýlede kazanny okap ýören dogany Şawiwi hemde Belarusyada işlep ýören agazy Meretgelde moşulýar. Onu näme tomaşa ediň mehribanlar. Bu sürpriz dowam edýär. Begmurat bilen Aýşadyň bagyt toýunda, durmuş toýunda ýürüýte ýaşdyrmyz üçin sürpriz hyzmatlarym bar. Dogurdamy? Sürpriz hyzmatlaryny ene vilayatymyzda belli Zeyhun Production'yň ýigitleri bugün kunda davaran hyzmatyny bolýarlar. Ýigitler janyňyz sag bolsun, toýlar gutly bolsun, oňna bolsun. Edi ýaşdyrmydan bagtly bolsunlar. Indi ýaşlaryň toýlugynda häzir Muhammed ağa Kömüşkelenje gutly bolsun toýlaryňyz, oňna bolsun, ýaşlarymyz bagtly bolsunlar. Ne şuň ir täher bilen bir döwletli ozagyňyzda Agdyber maşgalaňyzda uly toýlar tutulýar. Kejebe geldi, gelin düştü dogurdamy? Ýaşlarymyz bagtly bolsunlar, hemmelere şeýle ogul toýlary, gyý toýlary toýlamak bagty meýetser etsinler. Ine ýürüýte multfilmiň baş gahrmanlaryň biziň aramyzda toýumyzda bir hasam bir aýratylykda saatlyk şowuny oşýarlar. Indi bir sahnany giňelde äleň mehribanlar haýyşda diýär häzir. Ýürüýte sürpriz hyzmatlary bar, sowgatlar bar. Şonu ata-enelere, dogan garnaşlara bir gowşuryp alyň. Ondan soňra hasam bir aýratylykda toý dowam eder. Sadan neňdir bu sawalym? Janyňyz sag bolsun. Indi Kadir ýürüýte toýlugynda Muhammed agamyzyň Kömüşkelenjemizin ýurtdaşynda Rossiya Federasiýasynyň Naşik şäherine okap ýören körpe gydy. Sülgünde olanmyzyň adyndan bugünkü günde Begmiradyň bagyt toýunda, durmuş toýunda ýürüýte sowgatlar bar, häzir sürprizler bar. Aýratylykda da döwletli ozan, döwletli maşgalanyň mehriban Giyevsi Permanyň adyndan ýürüýte taýarlanan sowgatlar gowşurma ygtyar edýär. Ýene bir gezek Muhammed ağa Kömüşkelenje toýlar gutly bolsun, oňna bolsun, ýaşlar bagtly bolsalarna mehriban gyýdyňyzdan ýürüýte siz üçin Muhammed ağa kabul etmeňiz haýyşda diýär. 100 Amerikan dollary el sarpyat mehribanlar Kömüşkelenje gutly bolsun toýlar, ýaşlar bagtly bolsunlar, bagtly ýaşatyrlar. Ýene bir näse sowgatlar bar, gowşurmany ygtyar edýär. Toýlugynda aýratylykda sülgünde bolmadyň hemde gewler Permanyň adyna aýratylykda da kazanny okap ýören dogany Şawiwi bilen Belarusda işleýän agazy Meretgelden bardyglary goşulýarlar. Bir el sarpalyň. Sowgatlar netibesini. Ýürüýte toýlugynda edip ýaşlarymyzda da taýarlanan toý sowgatlary bar. Ýekeje mutgawlykman ýaşlara gowşurma ygtyar edýär toýlugynda. Davaran hasam bir aýratylykda dowam edýär. Ýaşlara gowşuraýardyň bagtaça. Begmirasan bagtly bolun, bagtly ýaşa, owadan ýaşa, Agdyber ýaşa, gowşurlan sowgatlar gutly bolsun. Ýürüýte gül şemellerem bar. Gowşurma ygtyar edýär toýlugynda kabul etmeňiz haýyşda diýär. Ihmallar, gadamlarymyz ýel saat etdirýär. Ýaşlaryň toýlugynda davaramyň hasam bir aýratylykda dowam edýär. Toýlaryň özlerinden bir toý gutlaklaryny esdalýan. Mümkin bolsa toýlugynda Muhammed agamy Kömüşkelenjemiz edidi ýaşlarymyz üçin ak patalarda ulary galy berse de sürpriz hyzmatyny ýollan
Tahriban dogallarymyza da bir minnetdarlyk arzuwlaryny bildirip bermegi haýyşda diýär. Kutly bolsun toýlar, oňda bolsun, ýaşar, bagtly bolsunlar. Aytarlygy. Sağ olun, ýaşar bagtly bolsun, göjekler gowy bolsun. Hemme toýgutlarlara ulakan sağ bolsun aýdýar. Oğlum Begmurat, geldim Aysat, Allah'tan senin ömür bağıt dileyen, Allah'tan senin sayanızda bilemdi geleydi. Sağ olun. Köp sağ olun. Ana tenelerin azayip arzuwlar üçin hemmelerden haýyşda diýär. Bir ýyl sal paryňda goşulsun. Aýtyp bolam. Toýlugunda ine toýgutlar var. Ezelerde gelmenin ayağı düşsün. Gelinin hürmet buyursun. Baktına 10 yaşında söyleden etiyessin. Karan bağıtlı olan bağıtlı yaşan. Aşağıdan evimize ayağın düşsün. Köp sağ olun. Indi döwletli maşgala täze gelen gelinin adından gelin salamlarım var. Gaýlylar toparına doğrudan berza edilýär. Kabul etmeňizi haýyşda diýär. Edi ýaşlarmy bagtly bolsunlar, bagtly ýaşatyrlar, toýlar, toýlaşdyn. Toy serpaýlar bilen, owadan suratlar bilen. Owadan ýaşarmy, bagtly bolan, bagtly ýaşaň. Haydi adamlar, hormatly mihmanlar, görýäňizdämi, toý näzerede dowam edýär, uly şatlyk, şowkullar bilen. Indi bolsa toýlugunda ýene-de hemme dawramyda gatnaşan mihmanlar üçin, aýratylykda hemme toýlar üçin, ýaşlar üçin ajaýyp şowkully aýdym saatlar dawramyzda hasam bir aýratylykda dowam edýär. Hemme toýumyzyň mihmanlaryny tanda çagyrýar. Ýaşlar bagtly bolan, bagtly ýaşaň, aýratylykda da ýürüýte, ýurtdaşyndaky mehriban dogallar üçin, dogan garyndaşlar üçin, mehriban giýewler üçin. Şurkutdaky üçün dowam edýär. Köpçüligiň başga hizmatlary bilen birlikde dowam edýär. Jehok Production. Düşüp tepdayda, ya olmasa toyda, yatla yatsa ödürümüz ulanlık bürüydü. Bolmaly uzakta, kalmaly dudakta, doğanda ona kala, daşlaşmaly munda. Düşüp tepdayda, ya olmasa toyda, yatla yatsa ödürümüz ulanlık bürüydü. Bolmaly uzakta, kalmaly dudakta, doğanda ona kala, daşlaşmaly munda. Doğanlarım var, doğanlarım var, elmada menin yanımda doğanlarım var. Toyumda hırmatta, in bağıtlı günne, beni bağıtlı diyen doğanlarım var. Doğanlarım var, men doğanlarım var, elmada menin yanımda doğanlarım var. Toyumda hırmatta, in bağıtlı günne, beni bağıtlı diyen doğanlarım var. Oyna! Sağlığımı yaklap, doğrularımı izlep, Allah'ım ayırmasın bir-birinden asla. Filmin gözüm, her yerde dayancım, fil başıma fena, hem başıma bana. Sağlığımı yaklap, doğrularımı izlep, Allah'ım ayırmasın bir-birinden asla. Filmin gözüm, her yerde dayancım, fil başıma fena, hem başıma bana. Doğrularım var, doğrularım var, elmada menin yanımda doğrularım var. Toyumda hırmatta, in bağıtlı günne, beni bağıtlı diyen doğrularım var. Doğrularım var, ben doğrularım var, elmada menin yanımda doğrularım var. Toyumda hırmatta, in bağıtlı
Doğdu günüm beni bağıtlı diyen duvarlarım var. Arap kaydım sağlar. Yeti vereyim eşi. Arap sınıma neydi? Elli. Ellerim geçerse bir tek Yama, yama Kalbimi aklama Hubbekna Valla harami yama Yama, yama Litti baydi yama Ayu ya litti ya Hey yama Yama, yama Yama, yama Yama, yama Yama, yama Yama, yama Eller Roma neydi? Kızlar güzeller Instagram'da 5 kız bir odada istek varsa Vodka vodka belluga Vodka vodka belluga Yarım değil hep tam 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 Tesisat iyi dam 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 Senin kızlar hep fan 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 BMW ile yan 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 Oo kızlar çok şekersiniz Babanız şekerci mi? Oo kızlar affedersiniz Özrüm yeterli mi? Babayla zor yarışırlar Kızım kaç tane arkadaşın var? Aşkım getir onları Aşkım getir onları البداء أما شوفها عذرة منها بتخلينا روح طالع شايد دون والد واللي خبي خليني عايش ياما ياما قلبي معاك ياما حبك نار والله حرامي ياما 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 ليتي بعيدي ياما عيو يا ليلتي يا هي ياما Yama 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 Doğan neydi? Doğan neydi? Novinha tu vai vencer, novinha tu vai vencer. Vou te comer, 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 vou te Elli. comer, Şöyle mi? vou te comer, vou te comer, vou te comer, Everybody. vou te comer, 1, 2, 3, 4. top in it, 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 top. Şöyle mi? Pode me Yeter. Devam ediyor, devam ediyor. Fica de quatro, fica de quatro, vai caralho. Fica de quatro, fica de quatro, fica de quatro, vai caralho. Fica de quatro, fica de quatro, fica de quatro, vai caralho. Fica de quatro, fica de quatro, fica de quatro, vai caralho. Oyna. Fica de quatro, fica de quatro, fica de quatro, vai caralho. Pode me Öşürdük telefonları Yırladık dozaları Her kim gündür ya bunları O derece tomaşaları Bir de eğdip yağdıdı kabulun İncal yağlar son kadın Atı yütküşü önküdün Alıp kaçağı ukudun Bulumuz hadilin on kolaya Görmedi kalçılaya Soğukun at bilen kalçılaya Ezberde seni okudaya Öşürdük telefonları